Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 15 fevral 2026 yıl. 15 fevral bizim tarihimizde yazılan bir sene ýa-da waka. Ýadyňyzda bolsa 89-njy ýylyň 15 fevralyny Sowet goşullary Awganistanyň territoriýasyndan çykarylypdy. Men her ýyl 15 fevralda şu maglumatlary ýetiripdim. Şol wepat bolan ýigitlerimiz barady, yaralylar barady, ýygyny dolup gelenler barady, jemgylluk edenler barady. Bilem şol däp bolşýaly 15 fevralda şol urusdan diri alyp gelenler, öz aralaryna duşuşýarlar, ýatlaýarlar, birek wepat bolanlary. Bolup geçen wakalary. Onu wepat bolanlaryň ýadygarlyklaryny gül destesine goýýarlar. Şuny ýa öňünden çykdy. Moldowiýan Gagauzyýasy bar ýa-ni. Türk dilli bölük milleti. Şo taýda bir topar ýigit, ýa-ni ýigitlerden şol Awganistanyň gulluk edip gelenler 30-40 kadama bar kolonnada gelip şol ýadygarlygyň öňüne gül destesine goýupdyrlar onda. Onu görüp menen bir hili duygulandım. Näme üçin olar goýup bilýärdi bizim türkmen ýigitlerimiziň nem azaryna ne ýadygarlygyna güller goýulýar. Soň bu zatlar ýetip gitdi. Eser ýykylan Türkmenistanyň olawlaryň adyny tutýanym ýok diýip aýdýarlar da bana. Bolýa, indi şu mesele geçeli şu taýda ýurtdaşlar bilşimiz ýaly men ozal aýdyp geldim. Şol Awganistanyny gulluk eden Türkmenistanly ýigitlerimiziň umumy sany 22400 ýigitdi, eser bolup gitdi. Şota onuň daşgary ýa-ni serhetçileri bar Türkmenistanyň. Olar bu sanawa girenap onu soňam KGB-niň işgärleri, ofitserler. Olaram açyk sanawda ýok, olaryň ady tutulmaýar, gylyn saklanýar. Ine olar biz hasap alamzak ya bizde ýok şolaryň adlary hasaplardan biri bardy bir ýigit. Onuň soň tapdyk bir adyny familiýasyny Aşgabatyň Leningrad kolhozundan eken. Ol ýigit atsy sorty ýitirim bolup duran soň maşgalasyna da şu berilmeli edilen kömek bar 10.000 rubl. Baryp şonu oğullar tavsıracak bana gelin almanırdı. Men adamım deyir, onun için bana bilir ýaly pul kömek gerekken. Yanlışmasam şu dur, 2-3 tane çağası var. Adamsam starszy leytenant, ya şunki söz bilen aýsak ulu leytenant. Soň öyle özüm bardym şu benden şu gelin öýüne. Aglapdy. Ýöne gözünden oçyk. Ýok de men adamym ölüne. Men garaşýan gelir hökmen men onu ýogurly diýip wepat boldy diýip o pul aljak gal dogan edi bana. Diýri ol men bilýän ýa. Men gara şu taýda bir 40 minut oturan şoluň öýüne bol. Şo 40 minutda şo gelin ynanyp bildi menem şol ýigdiň diýirdigini. Ýöne soňra men ertesi gün baryp KGB-niň ýol başçysyna priyoma ýazylym öýdi ýokun. Onu masar kabul etdi. Onu olaydy o şu bizim ýemän sanawymyzda bar, şol ýigit ýöne ol ýitirim bolany. Aýtdy ýok. Jetedenem tapamaak, näme bolanyny belli däl, ýöne ýitirim bolýan, şunça ýyllap geçdi diýmek ol diýeri däldir diýip aýtdy. Ýöne hakykatdan soňra ol çykdy. Mene ýa bärik Şweýça gelemden soň mana Aşırgulu Bayriýew diýip ýazyjymyz bardy. Soň Azatlyk radiosyny işledi. Niýasyň döwründe şol hökümete garşy soň Gurbanuly geldi bol ola mene oňa ýykylyp öwüne bilbili alsaýrap başlady şoň tarapyndan. Maňa jaň edýär bir hal Murat boşduk. Bu aýdyr aşyrga näme boşduk? Aýdyn edýär Gurbanuly berdi Muhammedow tapdy sen şol ýetgin. Hakykatdan şol Awganistany plan ýerde wepat bolup durdy. Bilemek olur menin o taraflara çekmek üçün ya men kritikam yumşatmak üçün aýtdylarmy ya hakykatdan tapyldymy men o zananyň emesini telefon adresini bilmemden sorabam bilemem.
Belki tapılan bolsun bir karşıda ýöne onu maňa her bir hanyň kellesini alyp gelen ýaly edip görkezmellerle tapılan bolsa on borcu gözlemek öz watandaşlaryna eýelik etmeli. Döwletin kepili ýa-da garanty bolýan bolsa. Ine ol ýerden tapyldy diýilen habar geldi diýmek bizde ýeke ýitirim bolan ýa düşmany meýletin ýa başy ýa-da ýanky ýetir düşen türkmenlemi ýok. Ine onu maýdy. Indi näme boldy şol 20400 ýigidin men elimdäki sana boýunça 336 wepat bolan. Şol ýanky aşgabatly ýigit bilen bile alamyzda yaralı bolup gelenden sany 770 ýigit. Birinji, ikinji, üçünji derejeli maýyp bolup geldi. Indi şolara SSR'ın territoriýasyny ýa gowrumyny ýa içinde on maş respublikanyň içinde diňe ýeke bir Türkmenistanlylar şu ýigitlere wepat bolanlaryna ýygynak en atasyna doganlarynyşyny 10.000 rublyň bir gezeklikçe pul kömegini etmeli. Yaralı bolup gelenden birinji topara degişletine 5.000 rublyň, ikinji topara 3.000, üçünji derejeli maýyp bolup gelenlere 1.000 rublyň bir gezeklikçe pul kömegini bermeli. Men en ýaşdan. Dile barlym deýin, haýyş edip barlym deýin, şunu hökman çözmeli, bu stol ýumruklaryny berim bolu, onu şonu berildi şol pul. Ine onun o wepat bolanlara da ýani daşgaryn eger şol pul almajak bolsaň onun has bir gow variantyny hödür etdim. Şol döwür 6-njy model Jiguliler bazarda 9300 ýa 9700 rubl bir maşyn. Emma gara bazarda jygyrlykda ilatyň arasyndan onun 20.000 30.000 rubl aralygyny duran ýerine alyp gidýär. Ondan men olara teklif etdim. Eger pul alasyňyz gelmese, maşyn alyň, ýa satarsyňyz, ene 300 pulu bar size, ýa-da o ýygyna galan jigileri miner o ýatlaryny agalarynyň adyna gelen maşyn. Ya oğlumuzun adyny berilen. Ene şeýdip, olaňa şu problemi sanam çözdük. Elbette başdan gölýän bol Xan Ahmedov şol Türkmenistan premier ministeri. Yani vardı onun oğudasın da pırnı vardı. Oğlum bilýän ýöne kaýar hiç açanın gapysyny tırkyldatmazam. Hawa gel oğudas oturup näme ardyň şikaýatyň bardy. Ýok ar şikaýat ýok, haýyş wakarat diýdim. Şol urşa diýdim 2024 ýigit gatnaşan. Şoň içinde diňe iki tane başlygyň çagasy bar. Ya ýokary wezipeli şol ogluny ya enesini ya yegenini şol uruşdan alyp biljek. Bu kamatdan satyn alýan, buyruk berýän, haýyş edýän, para hödürleýän men onçakyny biljek. Ýöne şu iki masaladan, gorply masaladan ýanky ýokary wezipeli şol diňe ikisi bar diýdim. Galan hemmesine işçi daýhanyň çagasy. Sen nedim o odas gaýrat etdim. Hana niýat wa gol çekdirdim. Ertene şu wepat bolanlara 10.000 rublyň. Ýöne o pul näme diýdim. Onun pullylygyny da sowlar gider. Ýöne diýdim şonuň her birini şu 6-njy model Jiguliň paýlasak şu puluň emesine. Hem sadakasyny da galy aňyrdy 300-500 manat diýdim. Rubl. Sen şonu gaýrat et, maňa diýdim şu 330 6 tane maşyn gerek diýdim men ona. Oho diýdi. O da diýdi, maňa diýdi, jemi diýdi, bir ýylda Moskwaň berýän kwotasy 350 tane Jiguli diýdi. Şol 6-njy model. Bütün respublika Türkmenistany 350 tane ömerliýär diýdi. Men onsoň diýdim 336 tane bersem, o galan 14 maşyn bilen men nädip diýdi bir ýanky nowata durulýan diýdi. Nowatyn keseyni. Sen dedim oğlum Novot'un kesme, oğlum Novot'un bir yılıyla süyüşür dedim. Sebep şu Novot'u durulun için oğanı kulluğu edildi var mı dedim. Ma yüzüme seyretti. Demek yok da dedim. Yok bolsa dedim. Ben şu bu yigitler wepat boldu şu zatlar. Kömek edip bolana. Ay Allah'ın o da dedi. Bana bir gün idi wagt berdiydi. Men şunu bir Moskva bilen görüleş göreyni. Yok. Gözel goň isle görüleş mi?
Men ýa geldim Moskwa'dan gorunmak ministeri Dmitri Timofeyev bilen duşup. Men so taýda da goýup bilýän şu meseleni ýöne diýdim. Bizim şerki durmuşymyz degişdi. Bu ýigitler Türkmenistana gitdi. Ha bolýa onda diýdi men öýlälik saňa jaň ederim diýdi. Men çykyp gaýtdym öýlen jaň etdi bolly çözüm meseleni. Ene şeýdip kim maşyn aljak bolsa ene şol men o taýda da aýtdym Han Ahmedow men diýdim ol hemmesi belki aljagam dälir diýdim belki pul zerurçylygy bardyr ýöne maşyn gerek diýene biz maşyn bereldik. Ha bolýa. Şo meselede çözüldi. SSR'ın territoriýasyna şolar ýaly edip, Owganistanyň gulluk edip gelen ýigitlerimize hormat goýulyp, syýlyk berilip, derece saklanan ýeri ýok. Ýöne olaram şu kösörni, kan kösörni 90-njy ýyla çeldi. Baran gapysynyň gowy. Ýa-ni garnynyň gäberdi oturaly ba başlyk sırap. Olar ýeňilik berilär bize. 86-njy ýyly ýa-ni Ýokary Sowetden SSR-ni Ýokary Sowetden buýrugy bilen Sowet ministerin. Hana şu Owganistanyň gulluk edip gelenler binowat ýa-ni ýeňilikli islenip ýokary okuw jaýyny, orta okuw jaýyny kabul etmeli. Jaýnowatyn ýörüti, şolaň uruş veteranlaryň ýeňilikleri bilen üpçün edilýär. Jaýyn malmaga şolar doly mümkinçilik bermeli. Başga da bir topar mümkinçilik bar, ýa-ni kurortny sanatorny leşeni diýerler, bejer salmak, keselhanalarda ýasamak. Onuň göz tutulur. Ýöne şonu bermediler biziň ýigitlerimize. 88-nji ýyla çeldi. Asla ýok Türkmenistanyň, men şu 89-da ilkinji bolup Türkmenistanyň ýa-ni internasional eskerlen Soweti diýip aýdýardyk. Şurasyny döretdik Gyllarbatdan. Ine şondan soň Daşdöwraga kömelek gaýran ýalyp ýuwaş-ýuwaşdan Balkana soň men deputat saýlanymda da 90-njy ýylyň martyny Respublikan Şurasyny Sowetini döretdik. Ine şolam tasdiklaryny, hasabalyny men şonçun aýdýar bir topar agdy boşlup ay Türkmenistanyň diňe şol kompartiýadan başga hiç kim ýokdy diýip. Ýok, bardy. Ine 90-njy ýylda Owganistanyň gulluk edip gelen eskerler guramasy ol siyasi we jemgyýetçilik guramy. Общественный политическая организация diýip hasabalyny. Diýmek biz gurama hökmüni öz adamlarymyzy islenip wezipe deputatlygy nirami teklip edip bilýär. Şonam etdik biz welaýetler boýunça şuň kundil bilen aýsyn. Ýöne ömrü gysga boldy, 90-da edip başladyk. 92-de de men atylyp ýurtdan çykandym. Ýöne şol zatlar ýola goýuldy. Türkmenistan her bir etrabyny eskerleriň şurasy ýa-Soweti döredildi. Şäher, raýon, oblast hem respublika. Düzgün tertip hemme ýerde bar. Ýöne soň bu zatlar niýaz gömdi. Biziň guramamyzy ol adyn ol beýik watançylyk urşunyň veteranlarynyň adyny goşdy. Onuň başlygy şol döwür ol Seyit Niýaz Ataýew diýip bir ýazyjy bardy. Ady ýazyjy ýöne ýazan pokun okarýarlar. Ine soňa goşdy olam bir baryp beten bir şolar ýaly ýalaka Niýazyň öňüne üçepilip beren. Olam şol ine Türkmenistanyň beýik watançylyk urşunyna gatnaşan ýaşullarymyzyň ýol başçysy diýip görkezdi. Aşgabat. Ýoksam şol döwür bir kisany diýir Sowet Soýuzynyň gahrymanyň bardy. Türkmenistanyň hem şolar goýulmady. Dep olaň dili bar. Onu talap edip bildi. Niýazow bolsa boyun egip beren şolar ýaly ýalaka gerek. Şoň üçin bizim guramamyz şolaryň içine garlyk getdi. Ýöne men şol saýlanan wezipemde şuny çeldi. Men aýyrmak üçin bular hemme şo Türkmenistan internasional eskerlerini ýygnap şo taýda menem çagyryp näme üçin täzelemeli, näme üçin aýyrmaly diýen soraw goýmaly. Oňa da atyn kyýar ýürek gerek, olar edebiljek haramzadalar. Niýazyň etmediğin, başarmadygyň bu Gurban uly öz lelli mawlu bilen hiç açanyň başarmıyor. O kağıt ýüzüne edip bilerler ýöne hakyky ýigitler çagyryp bilmediler. Menem barjak şo tak, eger şu ýygnak geçirilgen. Ýöne ýok. Ýöne ýigitler bar. Bir böyle ýogalyp gitdi, garlyk sebäpli ýa-ni ýaradar bolarlar. Ýöne olaň ýygyna ana oglugy ýa-da aktygy käbirine ýam şowlugym bardyr. Men bilýän. Hatta şuňky guruju mezlisimiň içinde de iki tane ben Owganistanyň gullukdaşlaryň
Ama oğlu idi var. O yurdun içine akıl hadap etmen dedi. Katı aktif bular. Tüveleme. Adiyecek bolyan zadım. Şu tayda sol oğlunun o eden kahramançılığı, birinci kahramançılık men elimden aydık gelýär. Bizim şu Türkmen misali ýigitlerimiň Türkmeni men o tayda hemme halkyň wekili bar. Olar şu uruşa meýletin gidenler. Men şonu elimden şu hökümetle bilen, häkimetle bilen dawalaşyp gelen sonra şolary prikaz boýunça ýa-da buyruk boýunça uğradyly şota. Boldy senin gullukda elinde paýan erti Awganystana gidýän diýse gönü gidip bermeli. Ýok diýsen sen ene sen ýa dezertir ýa watanda öňe gidip аны ol mesele şeýle möhletüň bar türmede oturmaly. Emma ol uruş bolan ýerden açyp gitsen ýa başga zatlar bolsa özüň meýletin planlysen sen bolýan sen diwara söýüp ataýmaly. Uruş döwrüniň kanuny boýunça. Ýani şota biz buyruk boýunça hemme salyndyk. Harby buyrugum ilk başta ustavda ýazylgydyr. Gulluk edelle bile garajdarlara düşündir. Şu komandir näme buyruk berdi sen yes dip jogap berip şu buyrugy ýerine ýetirýän. Şu bir kanunam bolsa ýöne soňundan şu komandiriň beren buyrugyň tersligini arz edip ýokardaky durar ýa komandir onuň ýokardaky ýazyp bilýän. Ya prokuratura geçiren harby prokuratura da bardy. Asobadel şol KGB bollugy harby emede gullukda. Şolary ýazyp bilýän. Ýöne ilk başta şu komandir näme buyruk beren bolsa şonu sen ýerine ýetirmeli. Ol dogrymy ýalan o buyruk oňa degişdi. Ýerine ýetirmegen onun aşakdaky ofisier bolsun, esker bolsun, man ýerine ýetirmeli berilen buyruk. Şoň üçin o Türkmen ýigitleri o taýda harby borjuna, harby kasamyna, harby buyruga laýyklykda hereket etdiler. Olary hana uruşa uğrady, ýene de Moskwa, şu Kremlde oturan garry gurtular, o akyl çaşarlar. Ene şeýdip aýdylşyna göre şol döwür 1 millionyň 2 milliony golaýrak Sovet tarapyndan bir tarapyndan şol Awganystanyň içine salynan ýa gatnan ýa ömür ahirine alan şol 2 million adam gatnaşypdyr şu 10 ýylyň dowamynda. Wepat bolanlarym 14.000 bir zat 15.000 bäri ýanet gorkadypdyrlar. Ýöne men onu dogruda lip hasap edýän bir topar şol adamlary tutulmadı da atlary. Meselem aýdalyny Türkmenistanyň doglan bir ýigit Türkmenistanyň garajdany. Ýöne soň en atasy göçüp gidýär, Orsiýada Ukrainam ýenen bir şu taýdan uruşa çagyryp şu taýda wepat bolar biziň sanygymyzda ýok. Ýöne olar Türkmenistanyň doglan Türkmenistanyň doglan pasporty hemme çykdady bar. Ýöne gullugy başga ýerden çagyrlar. Olaryň aslında bizde hasaby ýok. Gör bak näçe ýigit şeýdip bol hasap alınmady. Bizde. Ýöne şu hasap alynanlarymyň sany 336. Hawa şolaň hemmesiniň diýen ýal adyn bütün respublika boýunça köçelere dapdyk. Köpsiniň adyny okan mekteplerine dakylly. Ýaşa mekteplerin öňüne her bir ýerine şol wepat bolanyň ady ýazylyp ýadygarlykda keldildi. Ene biz tarapdan diýeri galan şol uruşdan dolanyp gelen diýeri galan ýigitleriň wepat bolan ýoldaşlaryny eden syla hormaty hem de halkymyzyň hormaty. Ene en esasy şol. Men bilýän zadyň käýerde ýadygarlyklar milletiň özü pul ýygnap alyp özleri dakyp o mekteplerin öňüni gülýal edip bizim gatnaşdyk ama şol uruşa gatnaşan ýigitler gelip territoriýany düzeltmeli, at takylja köçeleri, asfalt düşäp, gyralaryna gazon, içine bağ ekip, taýýar bolandan soň sadaka berip, muzika çaldyryp, ene şeýdip, ene halk bol bilelikde ene soň tabliçka nasardyk demek. Şolaň ady bilen köçeleri. Bolly şu zatlar hemmesi. Ýöne şol bolşýalym galyny ýitip gitdi. Indi bu men näme görýär? Şol kun aýtmaly ýeri geldi. Bular men 336 adamyň ady, familiýasy hemme çykdy ýazyly. Men Moskwaň arxiwinden göçürip aldım. Şeňmi? Ýöne indi ol arxiw ýok. Soň Şweýçarya gelemden soň 90 näçde ben ýem ştak geldim. Diýmek 96-da şu arxiwi ýurtunda ýok. Biz ýem bu kitaplary aýyrdyk. Bunu diňe ýörüýte
dopusku bolan adam şol girip görme hakalan adam girip bilýär, ya görüp bilýär, ya okap bilýär. Menem şu wetsede, menem ol Azatlyk radiosuna çykyş edýän diýmek men olar üçin düşman bolýan. Ene şeýdi, şol kitaba meýem görnüşden aýryp durly. Ýöne arhiwler ýanarak diýip men aýtdymy? Şol üçin şol diýen ýurda barsa KGB'ň arhiwlerini açart bolany, agzyňyzy açyp anqaryk galarsyňyz. Nähili haramzadalar yani Peygamber doğanını bırakan şeytanlar diýip bir söz var. Ene şolurdy. Görürsüňiz. Görürsüňiz kimlere inanıp kimlere näme. Biz şol üçin aýdýar. Ýöne biriniň şol şumal biziň garşymyza çykýarlar ya dilini zodýarlar. Bir diýip bilýänler, bolýar biz razy gel ene hemmemiz bolup arhiwler açarly. Ya götü boklu bilýärler kimleriň haýryny öýlerini işläp beren. Ýöne açyljakdyr. Kabir maňa ýazypdyr da, hamrada arhiw diýen bir Niyazpam ýok edendir arhiw Gurbanula ogly bilen düýbi bilen tekrarlanan. Ýok. Ýalňyş maňa ýurtdaşyr. Ol arhiw öz wagtynda şol arhiwi dopusku bolan, ýani girmäge, okamaga, görmäge mümkinçiligi bolan adamlar ol arhiwler bir döwür suratyny alyp, kopiýasyny alyp, goýmalylaryny gyzap goýdur. Şol ýerde işte ýurt üýtkär erjim çalşar. Ine şonu şolun maňlaýyna basmak üçin. Bardyr. Bar bilýänmen barlygyny. Hep o ogromalarda işleyen adamlar hemmesi samsıkya tentekler. Olara da can gaýgy. O bugünküler men hasap edemem. Bular hemmesi yal ýagasy we pul ýagasy. Bular iki gözüň öňünde şol Amerikan pulu ýagny dolar bağlap goýupdyr. Bir kazanç etmek üçin ýygnananlar. Başda. Ýöne so erki döwür o idealar üçin, ideýalar üçin hyzmat eden ofisiýerlikän KGB üçin. Men bilýän. Men zanym halat etmäde gatnaşanlar. Yani men atalarını men KGB'ň yemeler atanar. Embedankiler Serdar Şahriyarfyň yeme polisler gurunady. Bu iş kızlar we taýşyr. İsa Mulif bilen bilelikdir. Hem dokumentler var baramyzda suud edilmeli bolsa şu taýt ediler halkyň önüne çykarlar. Diýjek bolýan zadym men temadan çykmaýyn. O seredin indi şol Owganistanyň wepat bolan ady jikmejik bar. Ýöne maňa mundan bir 2 ay bolsa gerek. Meclis azamyň bir uğradypdyr hamrada 336 diýýäňiz bol. Türkmenistanyň hökümeti bulary 237 dip çykarypdyr diýär. Han dur. Natal, 237 böle da. 237 diýip çykarypdyrlar. Bilen menkin bilen görkezilýän bilen öňe 99 adam çap kim bolýar olan görkezýän. Menki diýmek o 99 adam artykmaç bolýar. Bir bazarda kartuşka satan ýaly sowda däl. Her bir adamyň aňyrsyny ömrü kesilen ýa ýaş juwan ýigidin keçip balýatyr. Bu näme üçin hökümetden ýol berýär etmäge? Nämeden? Näme esaslan? Ya şol aňyrdaky Owganistanyň şuun kunu balan pasarda tutup bererler kellesi ýa-da selleli. Şolardan gorkunjy edýän. Sanyny azaltmak üçin. Düşnükdi. Ýöne şol ýigitleriň ady bilen suraty goýuldy. Olum 237. Ýöne faktysk 336 ýigide. Emma şolun aşağında ýene de beýik watançylyk uruşuna gatnaşan şunça Owganistanyň wepat bolan umumy sanyny ýazypdyrlar. Näçe 350 çadır. Menkiden köp bolýar. Şäňmi? Ýene de ýa-da 17 adam. Ola kim bolup biler? Yok, 17 mi? 36, 46, 50, 17 adam artykmys bolýar. Näme üçin? Ola kim? Olar ine KGB strukturasyny işler, şu Owganistanyň wepat bolan ofisiýerler. Olar kän işletdi Owganistanyň içinde. Bu şolun birine biziň Sapar agamyzyň agasy hakasynyň dogany. O bütün şol KGB strukturasyny Owganistanyň kurýerdi eden adamy. Ýöne oňa çörek bitin diýri geldi, dolar geldi. Ýöne biz soňgullyk eden ýa-da sanawynda durana. Demek KGB'ň we hasaby sanawy var, kim gatnaşdy, kim wepat boldy.
Onsoň ýene de şol 17 adam arasyna kim girip bilir? Şerket gullugy, ýagny şerketçiler. Olaryň KGB degişli. Olardan kim göpat boldy? Näçe adam? Hani şol ýanky ara tapawut bar. Men sanagym bilen şol olaň aşakda görkezden sanagy 350 adamyň arasyna ene şol 17 adam KGB we şerket gullugynyň strukturasyna gulluk edip şol taýda göpat bolan adamlar diýip bilmeli. Başgaça ýok. Ýöne ýene azy hakykat bilemsin 237. Bolýa bol KGB-ni ýanky bir şerket gullugyny görkezmesin, olaň gulluk giýilini pasap edilýär, hatda o taýda giýillerini näme? Bolýa. Ýöne ýok aşy. 336 adamym ýok. Bular 237'e getiripdirler. Men näçin beýle meni tasdikleýän. Sebäp men elimde arxiw bar. Şol wepat bolan ýigitleriň sanagy bar. Haçan gullugy çağıryldy. Haýsynjy ýyly dogulun haçan gullugy nerden çağıryldy? Nerde gulluk etdi Awganystany? Näme gahrmançylyk görkezdi? Näme silahlar aly we näde wepat boldy? Soňam nerde jaýlandy? Hemmesi men ýazylgydy. Bu o hökümet näme şol giýdi ýa-da bir zady pikir edin ýurtdaşlar. Biz ýaz şu mahal aýdýar o geçmişi taryhymizi bilmesek biziň gelejegimiz ýok. Ol hakykatdan hem şeýle. Ýöne biz şu mahal bundan 150 ýyl ozal bizi basyp alan Orsiýet bilen Türkmenliň arasyndaky uruşy dawany gahrmançylygy şuny guýgazan ýaly iňe bilen ýuwaş-ýuwaşdan gözläp tapyp aktaryp ekrana çykaryp otyr. O biz diýýärdi bütün Türkmen halky şo bilen mesullanýar. Watanyň oglugyla. Ýöne näme düşündir? Bundan ana 40 ýyl bolan aga şol uruşyň gutaranyny. Näme üçin şu zatlar goýulan ony? 40 ýyl bolu bagyşlan bilmeli. Salymym ýagşy 90 gutaran bolsa ýok 40 ýyl ýetene 36-37 ýyl bolýar. Şu taryhy bilen dagaby. Şu taryh şu uruşa gatnaşan oglanyň atlary, familiýasy, görkezden gahrmançylygy. Näme üçin biz olary giýdirmel? Biz näme otak alamana gitdikmi? Ha? Men şu tory hemme ýol başçylary berdim, aşakdan ýokarkysyna ta Moskwasyna çeldi. Siz uratdyňyz da. Şol taýda şoň üçin wepat boldy siziň buýrugyňyz bilen. Inni özüňiz de gyra çekildiňiz, köpüňiz ölüp gitdiňiz. Inni bu oglanlar emme bular näme diýil? Gazana ýanasdan garasy ýokar diýer. Inni bular şu taýak taňrysy diýilşär, günahkar şolar bolýar. Ýöne bular meýletin gitdim şol uruşa. Ya alamana gitdimmi? Ya getiren oljosy barmy aýdyň şonu? Ýok. Ana şoň gidip otyrlar şol ana. Şol Türkmenistanyň ýigitler. Moskwaga gidip Ors bilen şertname baglaşyp o bir güne Ukraina halkyny öldürýär. Pul gazanmak üçin. Ine olar ne hakyky ne bular ne bir insabyny ýitiren hakyna tutmalar, kelle keserler. Bular hiç açan bağışlanmıyor. Yani o vansany gulluk eden ýigitler näme günahı bar? Halkymyzyň öňünde, döwletimiziň öňünde. Şol döwürki döwletiň öňünde. Ýaşuňky halkyň öňünde. Harby borjuna wepaly, harby kasamyna wepaly. Hemmeden şol wepat bolanlar hemmesi ol garanjaklap ýygyna gaçyp barýar, ol ýeňsesinden atylyp öldürilenler. Şeými? Bilemen görkezdi. Türkmen halkynyň şol asyrdan asyra nesilden nesile geçip gelýän gaýdusyz batyr ýigitleriniň barlygyny görkezdi. Türkmen ölenak ölmedem hiç açan. Ýöne şonu ünsden düşürüp lellimedik goýdular şol. Goşunman bizde. Anaýdy ol gün nogdy gün matdy. Töwregini akyle bilen. Şunu därini ýysak gördülermi? Ya şolong bir kaptalyny bir 10 kilometr kaptalyny snaryat bir ýarylmy? Ýok. Şol awtomat nätip tutmalygyny bilenap. Garnyga berişip bir topar ýal ýagalary. Indi şolong elinde watanmyzyň goragy. Men şonu üçin aýdýan elmede. Bu jagaz alaja mulaja goşun bilen o paratda aýçyklar tarpyladyk geçerler bilen ýurdam saklatmar, halkyň goralmaz. Bilip goýaýyn şonu. Ýöne şol jinayet ýa jinayatyň ulus edilip otdy. Eger de başgaça bolanlygyna şu wepat bolan ýigitlerin portretlary kazarmalarda, harby bölümlerde durmaly. Ine şolar öz wagtynda şol döwrüň ine watan borjuny
kasamını yerine getirip öpat bolarlar. Şonu bilip koyun. Ýöne döwür üýtgedi şol uruşun näletli uruşdygyny gerekmejek uruşdygyny biz her buruşda aýdyp geldik giýdämden. Eger gerek bolan bolsa şu Awganystany bärden sen ok yaragyny urat, iýmitini urat, ýöne eskerin içine salmaşam. Ene men prinsipim. Enne şataýda Diňe Türkmenistanyň biziň ýigitlerimizden 336 sany juwan ýigidin ömrü kesildi. Şanymy? 18-20 ýaş aralygynda. Olar ýaşap ýören bolsa gör bak, nirelere ýeterdi. Näçe çağalary bordy bular. Eýem bular aktyp töýüp oturan kaka baby bolmaly. Hanşolar? Kim günäkär? Ine jemgyýete sorak. Enne men aýdýan zatym diýmek elimde fakt bar. Esasemde fakt bar. Ene ýurtdaşy men şol aýtdym men arkiwlem ýanly pazar bolandy. Ýöne hemmesi ýanmandyr. Ýöne belki Tanry aýyp görünür. Ene şu wepat bolan ýigitlerimiz. Ene şular ene emesi. Ene şol karop bolan birine galany suw wasypmy, ot degipmi. Ýöne şu taýda 336 sany ykbaliyeti. Ene şu elimdäki kitap şu 336 sany. Ene dünýeden öten wepat bolan ýigitlerimiz. Ene hemmesi men elimde. Hawa men bir zady bilýän, bulan o taýda Türkmenistanyň her biriniň süm kossary bar. Ýöne men bulan ruhunyň hossary. Hattaky usulak o biriniň mazarynyň müjewiri men ýa öwlasynyň. Diýirkem şular orak gezer. Nirde bolan tapawdy ýok. Ýöne näme şulary içinden saýlap 229-syny alýarlarda 237-sini alýarlarda o galyny gara taşlaýarlar. Näme? Jogap berersiniz hemden. Jogap berer. Onuň aryp şol 237 oglanyň suratyny goýupdylar, ady familiýasy bilen galyny ýok. Ene diýerler ýurtdaşlar. Siz sesiňizi çykarman ýörseňiz, taryhyňyzy öçürüp hemme zady pozup täzeden özlerini geregine de otyrlar. Ha, näme? Siz ýol berdiňiz, konstitusiýany 7-8 ýazak üýtgetdi pesinden. Siz sesiňizi çykarman otyňyz aylyk güllüklerinize aýrdylar, berilýän her ýyl galdyrmaly 10%-inem ýatyrdylar. Ertesi ýeşe gedip men sedesi haýr boljakmy? Ene gül ýalygytları ýitirdik. Şolaň her biri bir öýüň atasy bolup oturmaly ýigitler. Oýlanyp görüp. Ýöne şular ýok aramyzda. Kimsiniň ýoğluny 40 ýyl boldy, kimsiniň wepat bolyny 45 ýyl boldy. Bulan hemmesi men döwürdesim ýaş gyllarym oglaly. Menden 3 ýaş, 5 ýaş kiçi. Belki ondan kiçirägen bardyr. Şu wepat bolanlaryň içinde. Belki bir kıyas ulusam vardır. Yani bir kredi görme. Bir de nakşular meyletin çok Awganistan. Buyruğun aslında gittirir. Çepe sağa savursanım, yani çep tarafına yeme, atu sağ tarafına türme. Ondan sen ne yapıp o takit çekgali uğradı olacak. İnni bu konu akıllı sırayarlı ve ay inni öz Müslüman devletini gittiler öz Müslümanı attılar. Ay ho canlıgın son Müslüman yerlik şuun kuna bir atıp diyorlar. Ha o insanlar Türkmenler ne atıp ediyorlar anırdan gel. Ha onlar onu Müslüman değil mi? Ne fikir ediyorsunuz? Ya bu dünyada bol geçip duran rahatlar var. Bana yazıyalı ayhalmıran da sen bir Palestina halkına bir duygudaşlık edayın hem Müslümana ola görünak mı? İlkinci növatta şu Palestina daş tövürü durşunu Müslüman devlet. Şolan her sinne de bolmayın yerine yarası baylık var ne bittiydi, gazlıydı. Milyartlar dolarların üstüne otu. Hem şuna kömük edene. Şu datlı vardı oylanıp gördünüz mü? Sen olur şu Palestina'da halkı adam hasabına görünaklar. Öz yurtlarında alanaklar. Ine düýbi nerede ýaty? O daşyndan olsa ýaman İsrail'in karşısına koymak için, Hitler'in karşısına uruşturmak için olur toparlar döre diýýärler, yaraglar berýärler. Ine şonu edip oturanım İran, o giýdäbeden han Ukrainanyň tepesinde şu gelýän şahyatlaryň hemmesi İranyny öndürler. Ondan olur ýeme şol
Putin jenayetkar şoňa ýardymçylyk edýän, kömek edýän öňde kim bolýar diýen sora bardy. Ay biziň goňşy döwletimiz näme? Ay bolany näme sen goňşy döwletiň? O siýmiň aňyrsan naky Türkmen sehradaky türkmenler şu günetçil öýdülini mektebi ýok okumagy. Şonu pikirlenip gördüňizmi siz? Ýa-ni o Eýran özüňizi o dogtogony hasap edýär. Ozal bir dogony koşda Rafsanjany bilen niýaz. Häme? Oňaýdan sözü bar Rafsanjanyň niýaz. Sapar Murat sen halkyny o ýeme diýen, mesýaşa diýen. Bilip goý, mesýaşak eýesin neperdi. Ene aýdan sözü. Ýa-ni şol Durdy Murat Gurbanow diýip ol döwür ýemesi bardy. Press sekretary niýaz. Şol gurrun berdi. O şol niýaz bu türkmen maşy adam dakan haram diýýär. Şol aýtdy. Ene niýaz bolsa Rafsanjanyň dogonyň, ýa dogony koşanyň diýenleri türkmeni çörekden kesdi. O diýen gazy mugut berdi. Şol özüni ornaşdyrmak üçin, öz syýasy mesele şahsy kultury ösdürmek üçin, berkitmek üçin etdi. O näme gazyň ne atasynyň malum akyp ýaty. Ha? Yani şu satylýan gazyň türkmen halkyna bir manat gelýärmi jügesine? Ýok. Arap döwletleri berip ýaty öz halkyna paýyny. Her ýyl her adama girdejdir. Gördüňiz birde ýekaşay. Hani gidip Türkde hyzmatkar bolup bersin. Gülýar gelin gydlamy diýip itleme. Çağılanızdan maşalaňdan jyda düşüp. Inden bir bölüňiz aňsat gazanç göldejek bolup Orsiýadyň eşigini ýep, oň ýaragyny alyp Ukraina halkyny öldürýäňizmi? Näme ýamanlyk etdi Ukraina biz aýdyn hani? Türkmeni näme ýamanlyk etdi şular? İçimizde ýaşan döwürde kanalynyň gurulşy olmasa olar, başda gurulşyk berdi. Olar bir zähmet eder hal. Näme ýamanlyk etdi? Hiç de. Öne näme üçin onu olar atyp öldürýär? Ene şu mahal soňky edip men olmaýdyp berdim. Şol Abu Dabi'de bolan duşukdy. 170 adam çalşymaly edildi. Ýöne şol 151 näçe 50 näçe çalşylypdyr. 170'e de ýetmedi. Ýöne şolaň içinde ýeke türkmenem ýok. Yani kıyasir alınan Ukrayna tarafından. Ne için alınaklı? Kim alyalı? Kadyrov'un koşullarından yesir düşeni alyalı idini Orsiýada, ondan soň Orsiýadyň türmelerinden ýygynalan jenayetkarlar var. Adam öldürüp düşeni agyr jenayet edin. Şolary idin alýan. Emma ol kontrakt bilen gelen ya pul üçin hakyny tuturlar alana, türkmeni başyna ýapsyn bolar ya özbegi ya gazagy ya gyrgyzy. Ha? Olar şu mesarufga uğradylar. Näçe de gaýtdym ekrany. Uğratman şota. Bular barsa gelmede gidiyor. İyidine gelme yok olur. Bir kısanam getirýärler. Ine hemen olar çay berdi. Ine Orsiýadyň grazdarlygyny berdi. Ay ho, sen öz grazdarlygyňdan meýletin ýüze urup gidip orsun gan höreşigini bir gün milleti öldüren haýsy sana bahbit bolýar. Öz ýurduň taşlap gidip. Baýlyk gerek, mana öz ýurduňda bar. 52 trilyon dolar. Hiç devletde yok son çapın. Dine Gazak'ta var. SSR'nin mesela. Gazak'ta oğullamızda var. Yerastı baýlyk bizinkiden 2 trilyon köp. Onunki 54 değil. Ýöne. Näme üçin biz malymyza, mülkümüze, yerimize, toprağımıza eýilgedemiz? Ya hökümeti islen wagtymy saýlap, islen wagtymy aýryp bilemez. Ine sonra. Başlan bu oğan meselesinin başladygyny gör, wagt nerelere gitdi. Ýöne şolaň hemmejiginiň aňyrsaňna şu problemi ýatyra ýurtdaşlar. O ölüsün fiilamadyk diýersin nädip? Fiilasyn ýa hormatlasyn. Ene hökümetiň oýnaýan oýny. Sorak görün. Şu atalogluň äkil tohum tiýjinin bir adam owan urşuna gatnaşyp öpat bolanmamy? Görmersin. Onun için bilen ağrıyan yeri yok ya bilirýän yeri yok bular. Barca bolan atlarym, sorlarym bitirip otýlar diye. Bolýa. Bize mätäze Türkmenistany gurulmakçy şonu hasap berk solar. Şu suraty goýanlary bilen. Şoň üçin men size şu taýda ýurtdaşa bir teklip etmekçi bolýam. Ene men şu 336 ýigidin hemme ykbaly bar şu taýda. Hasan çağırly, nerden çağırly, nerde golluk etdi. Näçe hökümet ýa döwlet syýlaglary bar, näme bilen syýlaglaryny we nerde wepat bolup, nerde zaýlany. Ene şolary bir ýadygarlyk kitabyny çykarsa, gelecekki nesillere ýadygarlyk galar. Oy ola diýsin, ana biz şumal gökdep orşunly bir
adı böyle 5-10 tane adamın adı gitmedi. O kırılan 40 bin adamın adları nerede? Yok. Biz ne edip tapma, ne edip bilmeli. Indi bu taydakın o ansırını sürülen yigitlerimizin näme günahı var? Şular gelecekki nesillerimize göreli olmalı. Vatanı korumakta, harbi kasamı göpallıkta, ine şulan gorkadan kahramançılığı. Böyle özleri Almanya gidenek, şu ülkülün gidişi ýaly Russiýada. Yok. Şoň üçin sizden etjek haýyşym şeýle. Men şularyň rus diline ýazylgyda öňe şonuň türkmençe geçirmeli. Ondan bu taýdan 336 adam boli. Ýene de ol beýleki ol KGB bankalardan maňa berilesi ýok bolýa, olar öz sanawyny saklap berseler asyrly boýly eger eýtjek bolsa ýöne aslynda şolaryň köpüsi Türkmenistanyňky KGB'de işleýän ýigitlerimiz ýa-da ýa-ni harby gullukda bolarlar emede. Şerhet gullugyny. O bara ýeme makky bir dakika tapar Murat. Onu men ine zampalit boldum diýe, komissar boldum diýe pagran gullukdan. Boluversin. Şu özüne ýazyp alsyn, şu pagran gullugyny wepat bolar. Çykarsyn götürne gaýraty bar bolsa atlaryny. Gaýrat ýokdur. Etmeliler onu. Ýöne biz şunu etmeli ýurtdaşlar. Men muny elbetde özüm şunu sanaw edibim, ýazybym, rus dilini türkmençe geçirim. Yarım ýylyň içinde doly işläp çykyp size hödür edip biljek. Ýöne birinciden häzir o suratlarym haýşeden özümkide goýup biljekken emma ol beýleki halkyň sesi media kanalymyzda şu suratlar bilen goýular, şolaň görkezini 237 ýigidin suraty bilen ondan beýleki şu galan 99 ýigidimiz bar. Şolaň hosarlaryndan etjek haýyşym bar şu ekrana çyk. Gaýrat edin. Şunu şu hostaryňyzyň ogluňyzmy, agaňyzmy, daýyňyzmy şu haçan nirden, näçinji ýylda gulluga çagyrly, nirde Owganstanyny wepat boldy, bilmeýän bolsaňyz ýöne ýylyny bilseňiz hem bolýar. Soň näme syýlaglar bardy, döwlet ýa hökümet syýlaglary, ortaňda nirde jaýlandy. Näçinji ýyl bolun, dogulun, näçinji ýylda wepat boldy. Ine şu maglumatlary maňa ýetin. Men şu 237'in üstüne ýene de şu 99 adda bolýan çagaraşaýyn. Onuň şu kitaby çykarmak üçin. Inni o kitaby çykarmak zerur diýip hasap edýän. Hem ýatlama bar, ol ýadygarlyk. Hem ýanky görelle bar. Inniki nesillere şu gulluga çağırjak. Goýşoňa ýanky gerekmejek uruşa gatnaşdyryldy. Ýöne şu taýda da harby kasamyny ikilik eden türkmen ýigitleri ýok. Yani şu pikiri gelecek nesillerin ağına koymalı. O bugünkü ýaly aşgabat, parat, alaca, moğlaca, eşi ayın patırdadan sen gahrman bolýan. Mun atatam gahrman, oğlum gahrman. Bir özüňize soragy beriň millet. Bile näme kellalyk gellen biljek gal gahrmançylyk görkezip. Göremiz barmy şol näme gahrmanlyk görkezip? Ýok gahrman sözüne bir düşünýäňizmi? Olyma Göder şaguly wan döşünde de gahrman emma medal morden akılgy ol Cemal Saparova da soňňal gahrman bile näme edipdirler gahrmançylyk bir aýdym bilýäniz bar bolsa maňa görkezin belki men bilýän aldım ýazyn şu kommentde ine şol ýaly gahrmançylyk görkezdi ya da şol maral durdy we ýerden bir garşy ýokardy uçýan ýa-da o niýaz uçurdum seni ýerden ýokary entagam düşeňatmy aşa halkyň arasyna. Bolýa men şu taýda başga gurruna ýetmän teredin ýurtdaşlar. Indi şu kitaby biz halk bolup umumy goşan edip çykarsak arzyly boljak hem maksada laýyk boljak. Halkyň öz kalbynyň çykaran harajatanyň netijesi ine şu kitap. Ýadygarlyk kitap. Suratlary bilen şol ýigitlik eden gahrmançylygy bilen. Goý dursun. Törde dursun kime kitap dönüşüne gerek bolsa şol 336 ýigidin hosarlarynyň öýüne hökmen we paýlanmaly bor. Dursun ýadygarlyk hökmen. Galyn adamlar aljak diýdi. Oňa da uradyp ber. Soň mekteplerde goýmaly. Harby gulluklarda, bölümlerde goýmaly. Dursun. Ana geçen 36 ýylda serhetçilerimiň görkezen gahrmançylyklary azmy? Hani şolaň birine gahrmanat da kılmady? Ha? Ýöne jesedi gelýär öýüne. Ona maýdanatlar näme üçin wepat boldy? Kim atyp öldürdi muny?
Anırdan gelen yeme mi, düşman mı ya bärde öz komandirat öldürdüm. Sorakan yon cevap yoktu. Şu zatlar biz düzeltmeli halk bolup. Şoň üçin men sizden etçe haýyşym. Men şu zatlar ýazyp düzeltýänçem, ýa şu ýigitleň suraty gelýänçe biraz wagt talap eder. Şo düzelenden soň taýýar bolun, gaýrat edin. Öňünden uğratsaňyzam, soňundan uğratsaňyzam, men size bir hasapçy uğradan. Şu tat uğradarsyňyz, ýüzüne de ýazarsyňyz. Ýadygarlyk kitabı üçin. Onsoň o kitaby çykararsam, ýaýradarsam, gerek bolsa elektron görnüşde de goýarsam. Yani şol kağıt formatyna çyksa da boljak. Şol men ýaltandan şol ýa internetin ýa telefon ýok döwri elim bilen ýazyp her birini. Şol 15 min göpat bolanyň içinden ene özümünkiler çykardym. Galany mediler bu türkmençe de geçirer. Ýöne bir her bir adam şu işe öz goşandyny goşdaýarsy. Men on özüme köre awra gazanmak üçin şu zatlar teklip edemem. Men gördüm ýa bu dünýede. Diyecek bolýan zadım bizden soňkulara ýadygar garsyn. Şonu biz edämeli ýurtdaşlar, eger şolaryň ýagty ýadygarlygyna hormat goýýan bolsa. Ene şonay diýdim. Näme teklipleriniz bar bolsa komment ýazyn şu mesele boýunça. Ýöne men indi muny terjime etmäge girişer, atlary, familiýasy şu A harpynyň maslap ýa harpyna çelli. Bolýa onu wagtyňyz kän almaýyn, şonsuzam kän gürledim. Hemmäňiziň öýüňizde saglyk, wepat bolan ýigitlerimiziň ruhy şat bolsun, diýeri gezip bererlere de uzak ömür ardy diýen nesip bolsa biziň gadarly görüşjek günümiz, elleşjek günümiz, gojoklaşjak günümiz bardyr. Ýakyn. Ýigitler, dikkeriň diýämi? Täze komanda boýunça. Bolýa, hemmäňiziň öýüňizde saglyk görüşelim ýurtdaşlar.